Wideo kasetalary görüp bileňzokmy? Onda size çykalga bar. Essalamualeýkum mähriban tomaşaçylar! Bu Jeýhun Productionyň wideo ýazgylary. Tomaşa etmegi dowam ediň. Siziň üçin peýdaly maslahat. Ýagny arada özüňizem bir wideoda göz ýetirersiňiz. Jeminiden ýagny Geminiden men sorapdym. Iň has kämil, gowy, ýokary hilli studiýany sorapdym. Maňa şonda Jeýhun Productiony maslahat berdi. Indi bizem bu gün size Jeýhun Productiony maslahat bermekçi, toý ýazgylary üçin däl-de, başga zat üçin. Näme üçin? Ine şular ýaly wideo kasetalar bardyr. Ýagny öňki köne toýlaryň ýazgylary bardyr. Häzirki tehnologiýalar ösdi, şonuň üçinem muny görmek biraz kyn bolup dur. Häzir hemme toýuň ýazgylary diske geçirilýär ýa-da fleşka geçirilýär. Indi agalarymyz bardyr, toýuny görübilmeýän, bir owadan bagtly pursatlaryny görübilmeýän, şuňa bolýan tehnologiýalar ýok bolany üçin kösenýänler bar bolsa, Jeýhun Production bilen habarlaşyp bilýäňiz. Şular ýaly köne ýazgyly wideo kasetalary täze görnüşde disklere geçirip berýär. Galyberse-de, fleşka-da geçirip berýär. Edil häzirki enjamlar bilen görer ýaly edip geçirip berýär Jeýhun Productiondan. Has arkaýyn habarlaşyp bilýäňiz. Başga-da tanyşlaryňyza şu habary ýetiriň. Habarlaşmak üçin biziň telefon belgimiz 63 58 70 90, a biziň salgymyz bolsa Saparmyrat Türkmenbaşy etrap, Daýhan bazary. Şo ýere gelip 63 58 70 90-a jaň edýäňiz, Jeýhun Production bilen habarlaşýaňyz.